A men näme üçin çilimi goýdum onda? O taýda bir zat bar-ow ýestestwno bir zat bar adamlar ol hemme kişi oý hem suhoý suw içeniň bilen sen ol saharyňy azaldyp ýa sen çilimiňi goýjak gümanyň ýog-a. Şu hemme kişem pikir edýär suw goýdurýandyr öýdüp pikir edýär. Waý waý waý. A men häzir Samsyk adam däl-ä men häzir şu çilimi goýsam bir ýerden böwsüp çykýar-a ol. A siz meni nähili etdiňiz hemme tarapdan hemme şuň ýaňky böwsäýjek zatlaryň baryny arassalap berdiňiz öýkeniňem baraýjak ýerini oňaryp berdiňiz ýüregem oňaryp berdiňiz bagram oňaryp berdiňiz şeýle men şeýle düşünýän. Näçe kilo näçe kilo hapa çykdy içiňde? Köp men hapa 9 kilo men. Göni 9 kilo, gelemde 99, 800, häzir 98 ýüzden çek göräý doktoryndan muny. 99 kilo 800 gram gelemde. Atamyrat doktor köp sag bol. Taňry ýalkasyn, görjegiň gowy bolsun. Bize şu taýda şuny ýaly Atamyrat doktor barmyşyn diýip eşitdik, geldik. Ine çilimden kösenýärdim. Sahyrdan kösenýärdim, Allaha şükür şu zatlaryň bary aýrylyp gitdi. Aýak agyry, agyry ýok umuman, ýaz ýalyk meň durmuşym. Bu uslowiýasam hakyky kurort uslowiýaňyz bar eken. Allajan köp görmesin, görjegiňiz gowy bolsun. Alla mundanam belent işleriňiz zyýada bolsun, çagajyklaryňa guwanyp, il içinde şular ýaly halka Peýda tapdyryp ýörmegiňi arzuw edýän agam diňe gowulyk arzuw edýän janyň sag bolsun. Sag bol sag bol. Nesiliňe guwan. Ömrüň bolsun doktor jan. Minnetdardyrys.